Akılcan salamat bolunur. Awa mezreni hemen petrak bolan soň garat şu ikere elimi ýurola oýdum dary. Bu işini şeýle arka inframatymda elim şeýmede durýar. Barnstoykoda diýen barnstoykom näme barda durýar dary. Garat ya skorda durýar ya rolla şeýle garat stayda durýar da. Terfek. Onsoň ýanky 5 man düşün pullarym stayda goýýardym. Nämede. Aýny ýank gidip barýan bärdeden gapçyk durýar. İçine gapçyk ýokluýan ştok, içinde gapçyk bardy. Garat kemineden gidip barýan indi bolan noaha näme? Oğru girse näme item ýörenok diýerler, hakykat eken şol. Beý nädip giripdir bildirmän, garat sagely bilen şu çepeliniň aşagyndan girýär, buny bar atça içinden gapçyk çykarýar. İçinden bar bolanja pulu alýar, ýene de öňkü aljaga edip ýerine salyk goýýar. Ama komentar diýerler, näme şo derece bilen okmy, duýmadym, ýok, duýmadym. Ana olur ýaly oğurluk edýär. Dünýäň iň baý adamy glan edilip, baýlygy 209 milliard bolup durýar. Ýolunyň başynda bir finans kompaniýada akylly adamlar bilen birlikde işläp, öz başlygyna haýran eken. We bir gün başlygynyň ýanyna gidip internetde kitap satan bir sayt açmak isleýänini we başlygynyň biraz ýatyrym etmegini soraýar. Jeff Bezos planyny aýdyp bermäne başlaýar. Öz garajymda kitaby açyp, gelýän zakatlarym garajymdan ugratjak we eger sen ýatyrym etseň, men bir gün dünýäň iň baý adamlarynyň biri bolar we 100 milliard dollardan hem kän pul gazanaryn diýär. Başlygy haýranlyk bilen diňleýär. Sebäbi 25 ýyl mundan öň 100 milliard diýen bir zat ýokdy diýär. Statistikaga görä döwletlerde de olar ýaly pul ýokdy. Amerikaň bergisi bile 100 milliarda ýeten okdy. Emma Jeff Bezos interneti we garajy bolan üçin dünýäň iň baý adamlarynyň biri boljagyny aýdyp berýär. Bu oň ýüreginden ananan bir hakykatydy. Şo başlygy 25 ýyldan soň interwýu berenne ikimizdäki tapawut şo wagty men üstünden gülüp maskarlamam. Ol bolsa hiç kimi diňlemän öz ýoluna gidip öz özüni alkyşlamasy diýär. Menem oturup bu iş mümkin nälidim öz özüme diýär. Jeff Bezos höwes bilen ýürekden gowwarýan, tutunýan, edýän işine haýranlyk duýýan bir iş ediň diýär. Bir günlük höweslerin arkasyndan algamaň diýär. Kyn bir saýlaw ýöne kellämdäki uly pikirleri etmän, puşmanlyk duýanymdan risk alyp bütün güýjümi, aklym ulanyp, ananyp edik görüp boljagyny ýa bolmajagyny görmekdi men saýlanym. Şu wagt risk alanym üçin özüme buýsanýan diýär. Kiçilikden investor bolmak eken arzuwy, zehinli bolup bilersiňiz, ýöne zehin hiçem ýeterli bolmady. Zehinsiz bolsaňyzam hemişe köp işläp, dogry saýlaw etmekdir ögünmeli zadyňyz. Meselem, matematikada gaty ökde bolup bilersiňiz, ýöne onu durmuşda ulanyp, bir işe geçirip bir zatlar açmakdyr iň kyn ýeri. Zehin size doguşdan berili, siz oň bilen ögünmäň diýär. Zehiniňize şükür edip, minnetdar bolup bilersiňiz dine. Emma köp işläp, kyn zatlar etmegi saýlasaňyz, bular buýsanyp biljeňiz saýlawlardyr diýär. Bize saýlamak berili. Durmuş hekayamız saylap bileriz ve bizim yolumuzu çizýän bizim saylawlarymyzdyr, zehinlerimiz däl. Komfortly durmuş saylap bilersiňiz ýa-da hyzmat we gyzykly başdan geçirmeli durmuş saylap bilersiňiz. 70-80 ýaşa geleňizde ýaşan durmuşuňyzdan bagtly bolup buýsanyp biljeňiz durmuş haýsysy. Durmuşuň bize öňürýän ilham mukdar ananar ýaly. Durmuşuňyz öz başdak noldan ýazan hekaýaňyz başlady diýär. Zehinleriňizi nähil ulanmak isleýäňiz, haýsy saýlawlar etjek, günlük höwesleriniňmi ýa-da uzyn wagtlap dowam etjek içindäki höwesimi, herkim ýalymy ýa-da öz boluşly üýtgeşik bolmanymy, rahat durmuşymy ýa-da adamlara hyzmat we gyzykly başdan geçirmeli bir durmuşymy. Seni ýazgyryp üstünden gülüp besetdirmek isleýänler diňlejekmi ýa-da öz ananjyň ýygynyň gitjekmi? Ýalňyşaňy da kabul etmän, özüň dogry hasaplajakmy ýa-da ötünç sorajakmy? Ýüregiňi ýok diýmelerinden gorap gezjekmi ýa-da aşyk bolanda herekede geçjekmi? Risk almakdan gaçjakmy ýa-da risk alyp ideýalaryny durmuşa geçirjekmi? Kyn bolanda besetjekmi ýa-da ýüze gürmän dowam etjekmi? Özüň hereket etmän gorkak bolup başgalaryň üstünden gülýän boljakmy ýa-da hiç kimi diňlemän başarýanmy? Başgalara ziyan berýän boljakmy ýa-da adamlara peýdalymy?
başga adamlaryň döredjiligini ullanmany kömek etmek üçin hyzmatlar kelýände gelýän bolsa, onu siz çyndanam başardyňyz diýmek. Sen düşünjeden ibaret. Gül düşünsen gülistan bolarsyň, diken düşünsen dikenlik bolarsyň diýipdir Mevlana. Halan bolsaňyz kommentarda öz pikirleriňizi ýazyň. Men muny Jeff Bezos'un bir interwýusundan aldym. Halan bolsaňyz podpisat edip bilersiňiz. Dinläniňiz üçin köp sag bolun. Indiki videolarymda görüşýänçe paka paka. Yomut diýädi, daşygyň ýomdy bolmagy mümkin, ýani balkanyň ýomdundan men ýa bolyn gurulaşy daşygyň pyýalyk nemeler gurulaya. Inni diýjek bolýanym, nähre. Sen video goýma diýen bilýänmi? Gurulanda ýygyndam men ýanymdaklara çykyp, şo videony goýsaň men saňa görersiň näme diýişimi dat diýip, oň muňy işläp gören sen bilekenim. Hawa, ona mesjim bilýän. Sen şolary işleýän şah bolmasaň, bu zatlarlar bilen sen onu muny tanansyran bolup, men öň pagon oy daknym, pagonlydym men. Soň apardawayt etdirdim işimi diýen, biziň ýanymyzda gurulandy. Näme gurulaýanyny özüň düşünýän ok, özüň anan bilen ok, ýene de biz ananlarjak bolýan. Ýöne logistik firma bar diýdim. Şodumma, ýükü men özüm alýany, men geň gördüm bäkdiýen. Soň ertesi ýene bir kun geçdim bolýan. Ýam sen ýükde sende de ýok, menda da ýok. Ýöne 10 000 ýüküniň arasynda duran pasredni eken. Endi men diýjek bolýanym, näme etdiň şonu tatma gyzyk gyllan, bilýärmi? Ýöne men şundan soňa Aşgabatdan Tarakda gitdim. Soň ýygyňa ýene de Tarakdan Aşgabada gaýtdym. Sen soň çykdaýçy 5 000 manat rasxot maşynyň pulunu berdi. Berde şäherde 10-15 gün wadiýeden sen eýle-beýle gatnadym, oňam gurrun netişek gal. Meňe Tarakda giden 5 000 manat puluny ber. Näme üçin berem? Men şu videony görüp duran bolsam, men özüme bir zat edernik gurulýan. Sen men özüme bir zat etmelämi, sen edeň zadymy, ha? Garyn sırlap duran buğdy ýagyp duraw. Bilýärmi? Maşynyň görmedik ýeri ýok, bilýärmi? Şo taýdalar. Sen ýene de adamlaryň hakyny ýan. Hudaýsy sen mähri bayram geldi we galiny maşynyk. Aýdan, hemmäňe de aýdan TikTok'takylar şoň nemetler bolsaňyz, tanasaňyz, tanamasaňyz, on tanamaýan ýok. Tanamaýan ýok, şu videony görseler tanarlar. 10 000 adam nerpleýän eken bilýärmi? Şular ýaly adamyň şäheretini görmerler. Hukuk goraýjy edaralaryň işgärlerim şonu görse, men şolardan gaty bir hormatyna minnetdar bolardym. Allah jan hökümet arkamynda dur.